Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 7-nji iýuny hepdeniň çarşembe güni eferde habarlar gündəligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. Iranyň mediasy Tehranda ok atyşyk bilen bagly iki ýagdaýyň ýüze çykanlygyny habar berdi. Ok atyşyklaryň biri Iranyň parlamentinde beýlekisi Ayatullah Ruhollah Hameniýiniň guburynyň golaýynda boldy. Tehranyň günorta bölегinde Hameniýiniň mavzoleyinde oda çan yaraglylar ençeme adamy yaralady diýip ýarym resmi Fars täzelikler agentligi habar berdi. Döwlet telewizionyasy 4 hüjümçiýiň şol sanda bombaçynyň hüjüme gatnaşanlygyny habar berdi. Şol bıraktyň özünde de parlament binasynyň içinde adından bir adam odaşdy we sakçyny yaralady diýip media maglumatlarynda habar berildi. Tehranly kanun çykarjy Elias Hazrati Eli Kalaşnikow awtomatly 3 hüjümçiýiniň bolandygyny aýtdy diýilip habar beriş serişdelerinde aýdyldy. Käbir maglumatlarda jemi 3 adamyň atylyp öldürilendigi aýdylýar. Gazakstanyň iň uly şäheri Almatynyň suwdy gaçkyk oligarh we opozisiýon siýasatçy Muhtar Ablazowy 20 ýyl türme tutsaklygyna gaýbany hökm etdi. Gozgalan siýasy işiň netijesinde 7-nji ýylda geçirilen suwd dinlenşiginde Ablazow jenaýat toporuny gurnamakda we oňa ýolbaşçylyk etmekde, öz wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmakda, hilegerlikde we mali serişdeleri hyýanatçylykly ulanmakda günäli tapyldy we şol güniň özünde tutsaklyga hökm edildi. Ablazow bilen bilelikde suwd edilen az tanalyan 3 adamdan biri 15 ýyl türme tutsaklygyna hökm edildi we beýleki küsüne şertli tutsaklyk hakynda karar çykaryldy. Ablazow 2009-njy ýyldan beri milletin sürgünlükde Ýewropada ýaşaýar. Derňewçiler Ablazowyň we onuň ýaranlarynyň Gazakstanyň BTA bankyna ýolbaşçylyk eden döwründe 5 milliard dolar möçberde pul ogurlandygyny aýdýarlar. Orsetde hem gözlenýän Ablazow 2013-njy ýylda Fransiýada tutsak edilipdi. Ablazow Fransiýanyň ýokary suwdynyň ony ortada ekstradisiýa etmek hakyndaky karary ret eden soň türmeden boşadylypdy. Hytaý Afrikada ilkinji harby bazasyny açandan soň beýleki ýerlerde de harby bazalaryny döredip başlamaga taýýar diýilip Pentagonyň 6-njy ýylda çap eden hatawatynda aýdylýar. We Pekiniň öz bazasyny Pakistanda ýerleşdirmek isleýänligi hakyndaky çaklamalar öňe sürilýär. Öz harby çykdajylaryny ýylda 180 milliard dolardan geçiren Hytaý, Djibouty'de özüniň ilkinji daşary ýurt harby bazasyny gurup, uzak wagtlap dostlukly gatnaşyk taklap gelýän we Pakistan ýaly meňzeş strategik maksatlaryna eýe bolan ýurtlarda goşmaça harby bazalaryny döretmek isleýär diýilip hatawatda bellenýär. Hatawatda aýdylyşyna görä Pakistan Aziýa Ýuwaş okean regionunda Hytaýyň ýaragy üçin esasy bazar bolup durýar. 2011-2015-nji ýyllarda Hytaýyň 20 milliard dolardan aşan ýarag eksportynyň ýarty regionyň paýyna düşýär. Hytaý geçen ýylda Pakistana 8 sany sowasty gemisini satmak hakynda şertnama baglaşdy. Hytaýyň harby programmasy Aziýada, Afrikada we Ýewropada portlary, demir ýollary we gara ýollary öz içine alýan täze ýüpek ýoly döretmek inisiatiwasy bilen bagly. Hytaýyň bu inisiatiwasyny Pakistan, Awganistan we Merkezi Aziýanyň ençeme ýurdy goldady we ony garyplykdan çykalga hökmünde kabul etdi. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň wekili Merkezi Aziýanyň elçileri bilen duşuşdy. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň Gündogur we Merkezi Aziýa boýunça bürosynyň müdiri Scott Reid Merkezi Aziýa ýurtlarynyň elçileri bilen duşuşdy diýip Täjikistanyň Daşary işler ministrligine salgylanyp media maglumatlarynda aýdylýar. Bu duşuň Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky elçihanasynda geçirilenligi aýdylýar. Habar berilişine görä Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Birleşen Ştatlaryň regional hem iki taraplyň hyzmatdaşlygy bilen bagly meselelerin şol sanda sowda, ykdysady, medeni bilim we gumanitar temalaryň ara alınıp maslahat edilenligi aýdylýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres Merkezi Aziýa sapara başlaýar. Media maglumatlaryna görä 8-nji ýylda Guterres Gazakstana baryp, günüň ertesi Astanada geçiriljek Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň maslahatynda çykyş eder we prezident Nursultan Nazarbayew bilen duşur. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň Merkezi Aziýa regionuna etjek saparynyň gün tertibine görä, ol 10-njy iýunda Özbekistana, 11-nji ýylda Gazakstana we 10-njy ýylda Täjikistana barar. Antonio Guterresiň 13-nji ýylda Türkmenistana baryp Aşgabatda geçiriljek durnukly ötüş boýunça konferensiýa gatnaşmagyna we Merkezi Aziýada terrorçylyga garşy göreş boýunça strategiýany durmuşa geçirmek hakynda ýokary derejeli dialoga gatnaşmagyna garaşylýar diýilip media serişdeleriniň maglumatynda aýdylýar. Şu ýylyň başynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary wezipesine bellenen Antonio Guterres bu wezipede Merkezi Aziýa regionuna ilkinji gedek sapar edýär. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzeliklerini dinlediňiz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 6-njy ýylyna iş maslahatyny geçirip, ýeňillikler ulgamynyň özüni dol ödemeýändigini aýtdy we vice-premier Hoja Mehmedowa ähli ýeňillikler ýatyrmak baradaky teklipleri gysga wagtda taýýarlamagy tapşyrdy. Şoňra da Hoja Mehmedow men size ähli ýeňillikleri ýatyrmak barada ýakyn wagtda tekliplerini hem taýýarlamagy tapşyrýan. Prezidentin sözlerine göre ýeňillikler hemmeleri däli hakykatdan hem durmuş kömegine mätäz adamlara berilmeli. Şol ruwatda resmi tasdiklanmadyk we inkar edilmedik maglumatlara göre Türkmenistanyň işsizligiň derejesi 50%den geçip 60%-de golaýlýar. Minimal aýlyk bolsa 2017-nji ýylyň ýanwarynaky maglumata göre 650 manat, resmi kursa göre 185, gara bazar kursuna göre $106 bolup durýar. Türkmenistanyň suwuň toğun gazyň belli bir meçherde mut berilmegi 1993-nji ýylda ýylat sosial taýdan gollamak maksady bilen giýirildi. Bu mutçulugyň 2030-njy ýyla çenli saklanyljakdygy aýdyldy. Türkmenistanyň Merkezi bankynyň odalky başlygy Hudaýberdi Orazow Sapar Muratniýazow bu mutçulugy populizm we korrupsiýa üçin ulananlygyny, halkara uramalar ýurtda aýlygyň derejesiniň juda pestigini ýatladanyna bizde mutga, suw we tok berilýär diýip öňünün gurrun berýär. Eger her gezek ýankyşy mysal halkara uramalar her hili mali uramalar şoňar bir gurrun edelinde de Türkmenistan bilen şo ýanky mysal üçin aýşylyň aýlygyňyz pes, tölegleriniz pes o diýilende şu her gezek zat çykarýardy. Aýyny oňar peslik bolundy da biz hemme zatymyz muht arzan zat agrypda. Mutçulugy ýatyrmakka ýeňillikler ulgamyny tölegletmek pikiri soňky ýyllarda ýaşullar maslahatlaryny, häkimiýetleriň islegleri esasynda çykyş edýänini aýdylýan ýaşullar tarapyndan ortaga atyldy. Olar bu tekliplerini halkyň eliniň odadan ýerine ýetýänini bilen düşündirmäge çalışdylar. Emma prezident Berdimuhammedow şonu dünýä ykdysadyetinde kynçylyklara garamazdan Türkmenistanyň makro ykdysady ýagdaýynyň gowdugyny aýtdy we munyň ýeňillikler saklap galmagy mümkinçilik berýändigini öňe sürdi. Ýönül soň uçar, otly biletlerini gymmatlatmak kararyna gelenine her ýyl aýlyklaryň 10% ýokarlandyrylýandygyny ýatlap, ýeňillikleri ýatyrmak teklibine diýen ýaşullaryň pikirini gol ýapdy. Ykdysadçy Hudaýberdi Orazow Türkmenistanyň aýlyklar 10% ýokarlananyny, inflasiýanyň 70% çemes bolýanyny, emma häkimiýetleriň bu ýagdaýa göz ýumýanlygyny aýdýar. Dinçiler Türkmenistanyň mutçuluk ýa ýeňillikler sistemasynyň ýyryjy ýatyrylmaly boljakdygyny, sebäbi munyň adat bazar ykdysadyety bilen bir ýere sygyşmaýanlygyny turwaşdan aýdyp geldiler. Emma Niýazowdan soň prezident bolan Berdimuhammedow bu mutçulugyň üstüni benzin, ýangyç mutçulugy bilen hem ýetirdi we bu ýeňillikleri ýurtda adam hukuklaryny üpjün etmegiň suwutnamasy hökmünde görkezmek dowam etdirdi. Ýogsa bol mut benzin siýasatyny 2014-nji ýylda ýatyrmagy mejbur boldy. Mutçuluk ýa ýeňillikler ulgamy ýurtdaky awadançylygyň we adam hukuklarynyň dawralanmagynyň misaly hökmünde Berdimuhammedowyň geçen ýyl Germaniýa sapar makalyna hem ulanyldy. Türkmen lider şonu Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy baradaky soraglara jogap berip, ýeňillikler sistemasyny adam hukuklaryny üpjün etmegiň ajaýyp nusuk hökmünde görkezmäge çalışdy we siz maňa aýdyň, dünýäniň haýsy bir ýurduny gaz, elektrik togy we kommunal hyzmatlary mut aýdyň diýip soňky 20 ýyl bäri gaýtalanýan soraglara sorag bilen jogap berdi. Inni sosial urumlarda aýdylýan pikirlere görä Türkmenistanyň iýul aýynyň başyndan odal mutya ýeňillikli berilen haritlaryň, hyzmatlaryň köpesle gymmatlamagyna garaşylýar. Ykdysadçy Hudaýberdi Orazowyň hasaplamalarına görä Türkmenistan dünýäde maşgaladaky jan başyna iň az giýirdeji giýirýän ýurt bolup durýar we ýeňillikler ýatyrylsa halkyň ýagdaýynyň has agyrlaşjakdygyny öýdürýär. Häzirki ýagdaýda indi olar hemmesi ýanky arzanlygy, ýankydan aýyrjak bolýarlar. Şu aýlyk pesligi, ýanky tölegleri şu öňküsine goýjak bolýarlar. Oňar ýagdaýda o halk indi
ol yaşabilmez ol. Ekspertler Türkmenistan'ın energiya narxlarının global arzanlaması, Türkmen gazynyň Hytaýdan başga aljylarynyň ýitirilmegi bilen baglanykda garasy ýurt bolan ýer iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýarlar. Bellemeli ýeri bu krizis büdjet işgärleriniň aýlyklarynyň aýlap gijikmegi bilen Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlary üçin goşmaça serişdeleriň gözlenýän wagtyny gawat geldi. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýän. Türkmenistanyň paýtagtynda we ähli welaýetlerinde döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärleriň indi mart aýyndan bäri öz zähmet haklaryny alyp bilmeýändigi we munyň bilen bagly dürli ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigi barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri habar berýärler. Aşgabatly synjy Amanmurat Bugaýewiň aýtmagyna görä, bu ýagdaý bilim we saglygy saklaýyş puwdawynda hemde Newitgaz we Hime senaty puwdawynda göze ilip, esasan da şäherde ýaşaýan döwlet işgärlerine has yaramaz täsir etirýär. Aylığa zordan yetirini oturan inteligensiya, ondan şehir yerinin yaşayış bağır koordinatı bilen o yerininki denende şehir yerininki o yerininkiden bolmanına 2-3 kımmat o yer qara näme de bolsa öz gapsynda bir tane koyun geç saklaya, bir sagır saklaya şehir yerinde özüm mugallimler, wuraçlar medeniýet işgärleri haýym közenýärler. Dip Bugaýew aýtdy. Ýurtda büdjet işgärleriniň ençemesiniň inni 3 aý bäri aýlyksyz oturanyny barada Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri hem öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp habar berdi. Qarda ýaşaýarys. Iň soňky gedek mart aýy üçin awans ýagny öňünden aýlygym aldym. Ähli soraglara bir jogap berýärler. Pul ýok, sabyrly boluň diýärler diýip bu neşir Türkmenawatda sport puwdawynda işleýän bir raýata salgylanyp ýazýar. Şol bir wagtda paýtagtdaky bilim işgärleriniň käbirleriniň bolsa aprel aýy üçin zähmet haklarynyň plastik kartlaryna ýüklenendigi. Emma bankomatlarda ýeterlik derejede nagd pul bolmanyny sebäpli olaryň aýlyklaryny nagdlaşdyrmakda kynçylyk çekýändigi şeýlede diňe bir aý üçin berilen aýlyklaryň indi ençeme aý bäri qarda ýaşaýan molimlaryň çykdyjylaryny ödemäge ýetmeýändigi habarda nytalýar. Türkmenistanda indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri molimlara, lukmanlara, şepaat uýalaryna we käbir beýleki döwlet işgärlerine aýlyklaryň wagtynda berilmediligi we onuň sebäpleri barada türkmen häkimetleri we media serişdeleri hiç ýyly resmi beýanat ýa-da düşünürş bilen çykyş etmän gelýärler. Emma 6-njy iýunda Türkmen prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow ýurdun mali, ykdysady we bank toplumynyň şeýle hem aýry-aýry ministrlikleriň we puwdak edaralarynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagynda maslahat geçirip Türkmenistanyň mali, ykdysady puwdawynyň ýokary derejeli resmileriniň 4-üsine bir kenç yglan etdi. Berdimuhammedow garamagynaky edara kärhanalaryň işine gözegçiligi gowşadanlyklary üçin diýip Türkmenistanyň mali ministri Muhammedowa, Türkmenistanyň ykdysadyet we ösüş ministri Bazarowa, Türkmenistanyň baş döwlet salgyt gullugynyň başlygy Gündowdyýew we vice-premier Hoca Mämmedowa bir kenç yglan etdi. Türkmen lideri çylşyrymly daşarky geosiýasy şertler şol sanda nebitiň we gazyň bahasynyň durnukly pese düşmegi aktivleriň hemde maýa goýumlarynyň halkara bazarlarynyň ýagdaýyna täsir edýär. Biziň ýurdumyzyň söwda hyzmatdaşlary bolup durýan döwletlerde hem ykdysady işçilik petelýär diýip aýtsa-da, munyň ýurda ýetirýän täsirleri barada anyk misallar getirmedi. Halkara ekspertleriniň we yerli synçylaryň ençemesi dünýäde energiýa bahalarynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň öz garaşdyrlygyna eýe bolan bäri iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýändigini aýdýarlar. Şeýle-de olar büdjet işgärleriniň aýlyklarynyň aýlap gijikmeginiň Türkmen hökümetiniň Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlary üçin goşmaça serişdeleri gödleýän, käbir işgärlerden we firmalardan meýletin diýilýän mejburi gatançlaryň alynýan wagtyna gawat gelendigini belleýärler. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Tehranda yaragly adamlar we janyndan geçen bombaçylar parlamente şeýle hem Ayetullah Ruhullah Humeini'nin mawzuleyine hüjüm etdiler. Hakimiyetler hüjümleriň ikisinde de teröristleri jogapkar edýärler. İslam döwleti aty ekstremistik topar bilen ilteşikli ama habar gollugynyň bildirmegine görä, ilatynyň agla we köplügi şaýlardan durýan ýurt bolan Iranyň paýtagtyna 7-nji iýunda amala aşyrylan hüjümleriň jogapkarçylygyny ekstremistik sünni topar ýagny İslam döwleti öz üstüne alypdyr. Iranyň resmi habar gollugy Irna howpsuzlyk gollugynyň 2 işgäri öldürilip 30-dan adyk adamyň yaralanandygyna habar berdi. İslam döwleti parlamentdäki hüjümüň dowam edýändigini aýdýar. Beýleki habarlarda bolsa ölülleriň sany 7 diýilip berilýär. Iranyň mediýasynda berilen habarlarda adamdan 3 adamyň Humeini'niň mawzuleyine hüjüm edip, ol ýere ziýarete gelen bir adamy atyp öldürendigi aýdylýar. Humeini'niň mawzuleyi Tehranyň günortasynda ýerleşýär. Iranyň döwlet radio telewiziýany ulgamy irip Tehranyň häkimi Huseyn Haşime salgylanyp, hüjümçileriň biriniň özüni partladandygyny, ýene biriniň hem howpsuzlyk güýçleri tarapyndan öldürilendigini habar berdi. Haşimi hüjümde bir işçiniň ölendigini, ençeme adamyň hem yaralanandygyny aýtdy. Iranyň ýarym resmi habar gollugy ýylna 2 hüjümçiniň tutulandygyny bildirdi. Habar golluklarynyň beren maglumatlaryna Tehranyň merkezine yaragly adamlaryň parlamentiň içine odaşandygy aýdylýar. Tehranly kanun çykarjy Elias Hazreti hüjümçileriň ikisi Kalaşnikovly, biri hem sapançaly 3 adamdan ibarat bolandygyny aýtdy. Käbir habarlarda jemi 8 adamyň yaralanandygy aýdylýar. Howpsuzlyk gollugynyň bir işgäriniň ölendigi barada hem habarlar bar. Irip soňra hüjümçileriň biri parlamentiň binasynyň 4-nji gatyna özüni partladypdyr diýip habar berdi. Tasmin habar gollugy parlamentiň içinde 4 adamyň zamon alınandygyny aýdýar. Habarlarda aýdylmagyna görä 2 hüjümde tahminan bir wagtda bolupdyr. Olar otoşukly amala aşyrylan diýär. Iranyň Aňtaw ministerligi hüjümleriň terrorçy toparlar tarapyndan amala aşyrylandygyny aýtdy. Döwlet telekanaly ministerlige salgylanyp, 3-nji toparyň agzalary hiç bir hüjümi amala aşyrmagyny tutuldy diýip habar berdi. Bu hüjümler belli bir derejäçeli aram hesaplanýan Hasan Ruhanyň 19-njy maýda sesleriň agla we köplügi bilen 2-nji möhlet prezidentige saýlanmagynyň üstünden entek doly bir aýda geçmänkä bolýar. Iranyň ähli meseleleri goşarnykly çözýän ýokary lider Ayetullah Ali Khamenei. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleyer Azatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men ýoksan Anurwan. Şuň 7-nji ýylda Türkmenistanyň Ahal, Balkan, Mary we Lewap vilayetlerinde gallora başlandy. Döwlet dostlugynyň geçen hepde beren ak patasyna laýyklykda gallora ýurdun Demirgazyk vilayetinde daha şowda 14-nji ýylda başlanar. Türkmenistan garaşsyzlygynyň başga ýyllaryndan bäri ýurdun ilatyny öz sarp etjek uny garlasy bilen üstün etmek siýasatyny ýöredýär we hökümetiň daýhanlar üçin ähli şertler döredýändigini, daýhanlara tehnika, dökün, tohum we suw kömegini wagtly berýändigini aýdýar. Prezident Berdimuhammedow döwletiň berýän kömekleri diýil, ýani gallorowna ak pata berenne hem ýatlatdy we türkmen daýhanlarynyň ýurtda ady önümleriniň bolçulygyny öretmäge öz münasip goşuntylaryny goşýanlyklaryny aýtdy. Ýönül buradyň maý aýynyň içinde ýurdun agrar pudowynyň ýolbaşçylarynyň işinden ören nägile boldy hemde ýurdun eksport etmek mümkinçilikleriniň bardygyna garamazdan daşary ýurtlardan un satyn almaly bolýanlygyny, daýhan hojalyklarynyň bolsa köpüsiniň ziýanyny işleýändigini boýnarly. Berdimuhammedowyň sözlerine görä bu ýagdaýyň sebäbi daýhan hojalyklarynyň netijesiz işlemegi, olaryň öndürýän önümleriniň hiýiliniň pesligi bilen bagly.
Döwlet başçylygyny geçen ýyl geçiren göçme mejlislerinde hem ýurtdaky ekrançylyk ýerleriniň şoğurladylmagy, hasyrlylygyň pesligi barada gurrun edip Sowet döwründen gelýän problemalaryň saklanyp galýanlygyny tasdiklady we daýhanlaryň elini işden soňadýan hakyky sebäpleri agdaman kemçilikler gysga wagtda düzeltmegi talap etdi. Prezident Berdimuhammedowyň resmiler bu hil tanqidi pikirler ýa-da hakyky problemadan ünsüz uyan aýyplamalar öňkü prezident Niyazdan eşitmeli bolýardylar. Siziň eden zatlaryňyz häkimler şu. Siziň eden bulaşyklygyňyz, bulaşyp oturanyňyz şondan täýip ýerine ýetýär, kärin işleýäniň siziň bol dosýarlaryňyz başyrdy işläp molym beýleki ondan bundan. Prezidentler Niyazdan we Berdimuhammedowdan tapawutlykda synçylar şol sanyny Türkmenistanyň Owuzlyk ministriniň odal kornwasary Sapar Murat Yklymow hasylsyzlyk ýa-da netijesizlik meselesini Türkmen daýhanlarynyň näle eýsem Sowetlerin kolhoz siýasatynyň başgarak görnüşde saklanyp galynmagyny günäkärleýär. Onun pikirçe Türkmen daýhanyna inni kärenneçi diýilse-de onuň ne ýeri, ne öndüren önümne hiç sada ygtyýary ýok. Ne ýeriniň eýesi, ne o tehnikadyň eýesi. Ha soňra hukuky bolsa gul bolýar. Ya batrakdy ya gully. Öňüm şeýle bolýany Sowet döwrüniň sosial sistematy bir belli bir nemede saklaýar da. Azatlyk radiosu bilen söhbetde bolýan daýhanlar hem bu pikir tasdikleýärler we bir tarapdan suwa, tehnika, döküne ygtyýary bolan yerlik häkimiýetleriň korrupsiýasy, ikinji tarapdan döwlet satyn alyş narhlarynyň ýokarlandyrylmalygy netijesinde ýylyň-ýylyna bergili çykýanlyklaryny görüň berýärler. Aýdylmagyna görä daýhanlara erk ygtyýar berilmeligi ýurdun içerki bazarlarynyň daşary ýurtlardan getirilýän ady önümlerine garaşlylygyny artdyrýar we ýaşlaryň ata-babadan gelýän daýhançylykdan daşlaşmagyny şäherlere we daşary ýurtlara iş gözläp gitmegine getirýär. Emma muňa garamazdan Türkmen mediýasy Berdimuhammedowyň Owuzlyk siýasatyny wasp etmek dowam etdirýär we Gallorowyň başlanmagynyň öň ýanyna ýurdu dünýä belli klas nemis maşin guruluş kompaniýasynyň tikany 430 katymly Gallorjy kombaynlarynyň ilkinji taparynyň getirilendigini habar berýär. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä Gallorow bilen baglanşykly dawara gatnaşýan ýaşullar täze kombaynlary ak un tepip, ýüzärlik tütedip garşylapdyrlar we Türkmenistanyň güllä besmegini niläpdirler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň hökümeti owu hojalyk puwdagyny östürmek üçin ähli şertleriň döredilýänligini aýdýar. Şol bir wagtda puwdagyň talaba laýyk özgermeýänligini belli bir derejede boyun alýar. Eýse Türkmenistanda daýhanlar şuň gün nähili kynçylyklar bilen ýüz-ýüz bolýarlar. Türkmenistandaky habarçy Sultan Atçylowanyň Ahal vilayatynyň ýaşaýjysy Kärendeçi Selim bilen geçiren söhbetdeşligini dinläýälim. Daýhanlary kanagatlandyrmaýan zat näme? Buğda ekiş döwri hadaly ekip berýärlermi? Giýjak aldyrma. Ol köpüsi giýjak alana şonu ýawryň aýagyna çenek bolýa köp beri. Ondan şol ýygym döwri şonu kammaýynda wagtynda ýygýamyna käbir ýerlerde ýetişmän dökülýär buğday diýilýär. Ýok, kammaýynymyz buğdaýy kammaýyn kän. Buğdaýyň kammaýyny gowy saklaýarlar, kemçilik goýanaklar onda. Buğdaýyň girdejetini wagtynda hasaplaşyp daýhana pul berilýärmi? Awa buğdaýyň hasaplaşyny paýtan kynam ikisine wagtyny berýärler, ol hasaplaşmady kän saklanaklar. Daýhanlarymyz paýtanyň buğdaýyň döwlet tarapyndan satyn alyş narhynyň arzandygyny aýdýarlar. Buğdaýyň döwlet satyn alyş narhy häzirki wagtda näçe durýar? Buğdaýym zatda, buğdaýyň narhy şonýal arzan. 2 manatdan biz berýäs. Köneden 40 teňeden berýäs. 40 teňeden berýär, onu ugundan bir näçeden alýas biz. 50 kilo ugundan 260'dan alýas. Bakalar pes bolýar. Buğdaýy 2 manatdan alýarlar, 3 manatdan bir de kepegini satyp durýar. Kawat 3,5 da var ýa şu kepek. Onu ýanky jimihi var oda nepen. Ol oňon bakadyna 3000'dan geçdi, 3000 molly. Bizden o paýtan ol 1 manatdan alyp
KPV'nem 60 tengeden satacak ol bize yukarı oluyor her bir adam. Dayhanın lokan girdeci yok otayda. Pes oluyor. Onu diye danışı buğdayı kärende yerin eyesinden bir haber ekilik gidilýär, bir haber orluk gidilýär diye şular ýaly ýagdaýlar ýüz berýärmi? Ay yok, olur ýaly ýagdaý yok bizinkide. Üstüne durýar. Biz ordurmaýas hani. Ork gidiyorlar zat yok. Menkin or dip bir küçün gatnaýasa biz. Buğdaydan başga şu arpa, ýorunjat ýene-ýalyk ekiller ekilýärmi? Dayhan birleşikler. Ekilýär bilen arpa ekilýär, ýorunjat ekilýär, mallarçylyk bar da bizde. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň bolumlaryny we okuwçylaryny öňünden duýdurmazdan olaryň işleýän we okuyan mektepleri dürli uğurlar boýunça çuňlaşdyrylan bilim berýän mektepler diýilip 3 topara bölünýär. Aşgabatyň 48-nji, 51-nji, 55-nji mekteplerini, Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň 12-nji, 13-nji, 14-nji mekteplerini işleýän bolumlaryň aýtmagyna görä, ýurdun bilim ministrliginden berilen görkezme laýyklykda 2016-njy, 2017-nji okuw ýylynyň başynda Türkmenistan boýunça orta bilim berýän mektepler 3 topara bölünýär. Birinji topar, taqiq ilimler boýunça çuňlaşdyrylan bilim berýän mektepler. Bu mekteplerde fizika we matematika derslerini çuňlaşdyryp okutmak gözeňinde tutulýar. Ikinji topar, tebigi ilimler boýunça çuňlaşdyrylan bilim berýän mektepler. Bu mekteplerde kimya we biologiýa dersleri çuňlaşdyrylyp okutmak gözeňinde tutulýar. Üçüncü topar, insan perwer ilimler boýunça çuňlaşdyrylan bilim berýän mektepler. Bu mekteplerde Türkmenistanyň taryhy hemde türkmen dili we edebiýaty derslerini çuňlaşdyryp okutmak gözeňinde tutulýar. Aýdylmagyna görä, bu uğurlar boýunça häzir 10-njy, 11-nji klaslarda, soňra da 12-nji klaslarda, ýagny 3 klasy degişli uğurlar boýunça çuňlaşdyrylan bilim bermek maksat edilýär. Aşgabatly we Balkan bolumlarynyň ençemesi bu bölünşik amala aşyrylanyna mektepleriň pedagogik kollektivi ýa-da ýolbaşçylar bilen maslahatlaşylmandygyny aýdyp bu barada diňe gutorduş egzamenleri möhsümi başlananyna bilip galandyklaryny aýdýarlar. Mektep ýolbaşçylary biz size aýdywam durmadyk. Mektepler 3 topara bölünen bolsa da, häzir şol 3 ugur boýunça çuňlaşdyryp okutmagy entek okuw kitaplary taýyn däl we pedagogik kadrlarym ýetmezçiligi diýär. Şonuň üçin aýdywam durmanlyk. Ýokardan gelen görkezme görä okuwçylardan 4 sapak boýunça ekzamen alyň diýip aýtdylar diýip howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny soran Aşgabatyň 48-nji mektebiniň mugallymy aýtdy. Onun sözlerine göre, täze düzgün olaýaklykda häzirki wagtda mekteplerde geçen ýyllardaky ýaly 7 sapak boýunça däl, 4 sapak boýunça ekzamen tapşyrylýar. Bu mesele dogruda Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen habarlaşanyna da haýsydyr bir kommentariýa almak başartmady. Yerli synçylaryň we mugallimlaryň ençemesi mektepler dürli uğurlar boýunça 3 topara bölünse de mektepleriň okuw programmalarynyň biri-birinden tapawutlanmaýanlygyny aýdyp bu bölünşiň sebäplerini türkmen häkimetleriniň ýurdun daşyna hasabet berenine biz bilimleri çuňdan öwredýäris diýmek maksady bilen amala aşyrylýanlygyny aýdýarlar. Bu arada Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew şeýle diýdi. Şeýle bir hasabet bermek üçin edilýän oýuna bir edilýän işe meňzeýär. Sebäbi ol ýurdun içinde şol mektepler 3 kategoriýa, 3 topara bölünen bolsa, hiç ýyly üýtgeç okuw programmasy ýok. Ähli mektep üçin şoňurdan okuw programmasy Türkmenistanyň bilim puwdugynyň dürli taraplar boýunça, diňe oňatlyk boýunça ötýärligini gurrun etmäge esas bermek üçin edilen iş diýip muny bir tezribel muallimler, mektep ýolbaşçylary şeýle diýip beýlenýärler. Türkmenistanyň 2007-nji ýylda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwlet başyna gelmegi bilen ozalky prezident Niýazowyň bilim puwdugyny alyp baran siýasaty üýtgedildi we orta mektepler 9 ýyllykdan 10 ýyllyga, soňy bilen 11 ýyllyga geçirildi. Muňa laýyklykda ýurdun orta mekteplerini 12-nji klasy tamamlajak okuwçylar ilkinji gedek 2025-nji ýylda uçurum bolarlar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Kadrly dinleyijiler, Azatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadaşly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly
biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.